Bir musulman olmadan sorakçy bolýar. Ki tarap daňa tammyka diýip erti namazyny okypdyr. Fark etmeýän öýle bolsun, akşam bolsun, ýatdy bolsun. Wagty bolanmy diýip adan çekilenmi diýip bir adam şo wagt namazy okypdyr. Namaz okyp bolandan soňra täze adan çekipdir. Adan çekip. Şu adam näme? Dikkat edin öňe. Eger şol adamyň okan wagty daňa tandan soňra bolsa, adan bolmasa da namazy dogry. Şimdi bilýär, şu kümüşlerimizde dan attı çekýärler umumen. Ýolu haryan özüre derdi. Bertlerinde adan çekenne 20 daga, 25 daga dan atandan sonra adan çekýärler. Oba fark etdi. Sen amana gelipdir, amana kümüşleverçimişsin. Gelipdir amana ferzden diýiller, 3,5dan 5 daga geçene sen namaz okypdyr. 3,5dan 5 daga geçene namaz okypdyr. Adan da çekilmekdir. Adan namaz okyp bolandan sonra bolýardyň, adan çekilmekdir. Taňa adan çekildi. Eger sen namaz okuyamadan dan atan wagty bolsa, onda sen günahkarçylyk edipdirdiň, hata edipdirdiň, namazyň dogry. Emma eger biziň okan wagtymyz namazyň wagty girmedik bolsa, onda adan çekilse de dogry. Şimdi bilýärmi? Bana bir adam çekipdir. Dan atmaka adan çekipdir. Dan atmaka adan çekipdir. Sen de sen adanny gulahan namaz okypdirdiň. Sonra adan çekipdir, ýalňyş aldyň. Ýa-da adan çekip bolýar. Ular gurun belli bolýar, uçak adanny namaz okýan hem bolýar, namazyny öwreleme bolýar. Şimdi pirinden gurun. Eden haýsy bir adam bolsa, adan çekilmeke adan namazyny okýdy, haýsy bir namaz bolsun. Eger wagty giren bolsa, namaz öwle okýmak gerek. Ama hata edipdir, günah edipdir, istiğfar etsin. Emma eger adan çekilmeke namaz okypdyr, haýsy bir namaz. Wagty girmeke okýan bolsa, onda namaz näme bolýar? Öwreleme bolýar.